Bir gije gyýret meselesini gadyryn biliň aýdyljak gürrüňleri kitap mutala edipde birjirek üýşürgülje tapyp bilmersiňiz ýa telewizýunlar ýa mahwaralar ýa beýleki oturyşyklarda oturyp bir üýşürgülje gürrüň tapmaňyz ýa kyndyr ýa bolmaýjak zatdyr. Ondan çürim aýdyljak gürrüň gadyryn biliň. Ýöne muny aýdaýyn bir niçe bir rowanşynassyda ýazylan kitaplar bar öz ýurdumyzda çap bolupdyr. Bir haryjy urupaýy rowanşynaslar dünýede ýakasy belli bir danyşmend adamlar ýazypdyrlar, är-heleýiň arasynda ýa şu gyýret barada, ýa müňkürlik hakynda, ýa är-heleýiň oňuşma hakynda. Men şuny şikän märekäň içinde aýdýan. Şoň bir toparyny tonthany edip elhamdülillah biz okyp çykdyk. Bir jowan gelin, bir jowan erkek şi biz gören türkmen ilimizde şo kitaplary okyp ýat tutsa-da haýry ýokda. Şo kitaplary okyp ýat tutsa-da haýry ýokda. Näme diýip, ol ýazylan kitapla öz muhitlerine görä, öz jäwlerine görä, öz adet bernamalaryna görä şo mantygada gelen sorag-jogaplar Hamana ony ýazan bir rewanşynas şoňa murajee konende gelýän adamlaň derdini eşdipdi ýazypdyr. Emma şo gürrüňleri sen men ýa şu jamiämizde bir tähsilkerde ýa bisowat okany bilen men açyk aýtyp bilýän haýyrlanyp başarmaýada. Haýyrlanasa şaýat ýüze bäş pänç derset haýyrlansyn. 95 dert häzir galýa aňyrda. Kâle sallallahu aleýhi we sellem, El-gaýret minel iman, Rawahul Bezzar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem gözümiziň nury aýdypdyr, Namys etmek imandandyr diýipdir. Namys Özüniň zenanasyna, aýal doganyna, enesine we zenana-da özüniň ärine. Zenanaň-da gaýraty bardyr. Şerigatda ejaza berýär zenanaň gaýratyna. Ärine beýtme diýip, meň ýüregim agyrýar diýmäge ejazasy bardyr. Erkek zenanak ejazasy bolşy ýaly, zenana-da ärine ejazasy bardyr. El-gaýrat meşruatun lirrijali wen-nisa. Erkek zenana ikisiniň-de gaýraty bar wujudynda. Ýaňy deslapda aýtdym, heýwanyň-da öz tebigatynda tamam heýwanlaň gaýraty bar. Bagyşlaň doňuzdan başga. Bir doňuzyň namysy ýokdur. Öz orkaçysynyň ýanyna başga erkegi ýalap getirýär diýer doňuz. Doňuz wujudynda bagyşlaň binamyslyk şodur şu. Emma Resulullah aleýhissalam gaýrat imandandyr diýdigi näme? Düýede, itde, eşekde, sygyrda, tamam hatda uçýan guşlarda-da gaýrat bar-da. Resulullah aleýhissalam aýdypdyr, Gaýrat imandan diýen näme hom? Ýagny çyn gaýrat imandan turmalydyr diýdigi. Gaýrat diýdiginiň öz manasy näme? Gaýrat diýdigi özüniň namysyna, men muny açyk dogruja gön gürrüň etmeli bolýan. Özüniň namysyna başga-da bir nefer şerik boljakda ýa şoňa şeki gitse ýa fikri gitse içinden bir gahar turýar şoňa gaýrat diýilýär. Ine açyk lugaty manasy şu. Bir özüniň muhtes zadyna başga bir neferde şerik boljak bolsa, içinden gahar turýar, heýejana düşýär, biygtyýar. Şoň adyna gaýrat diýilýär. Ine bu gaýratyň bir lugaty manasy boldy. Emma Resulullah aleýhissalam aýdýar, El-gaýrat minel iman. Çyn gaýrat ýeke Alla gowy görýär, imanyň eteginden, imanyň nurundan çykmaly gaýrat. Beter pur mana-ha şu gürrüň. Ýagny näme? Ýagny beter çuňňur şu gürrüň. Ýagny Allaň ejaza beren ýerinde musulmanyň gaýraty oýnamaly däl. Allaň ejaza bermedik ýerinde musulmanyň gaýraty oýnamaly diýdi. Hamana bir zenana özüniň ýegeni bilen oturan bolsa, musulman adam gaýrat etse günäkär-da, ýegeni-de, dogruja ýegeni, aýal doganynyň ogludyr. Hamana aýal doganynyň ogly, zenanasy ýegeni bilen otyr. Onda-da gaýrat etse, bu Allaň söýýän gaýraty däl. Gaýrat, al-gaýrat minel iman. Allaň söýýän gaýraty, Allaň isleýän gaýraty imanyň eteginde, imanyň nurunyň içindäki gaýrat bolmaly. Ýagny Allah Tagalaň ijaza beren ýerinde gaýrat etmeli däl, öz içiňe gaýrat düşse-de bilmänşik bolmaly. Hawasyňy pert etip bilmänşik bol, zikr aýt-da bilmänşik bol, ol Diliňe getirip ýa keplemäne ejaza ýok. El gaýrat minel iman. Çyn gaýrat imandan turmaly. Oňa musulmanyň gaýraty nähili bolmaly? Özüniň içerisindäki namysyna gaýrat etişi ýaly, başga biriniň namysyna-da çyn musulman gaýrat etmeli. Hamana başga bir başga kişiň namysy bilen-de Başga kişiň namysy bilen irtibat bolsa, çyn musulman öz içinden bir gahar heýejany düşmeli. Näjüre bolýa şu bolmaýa diýip içinden bir narahatçylyk turmaly. Indi şo narahatçylygy içinden turýa-da, emmä şony baryp urmalymy, urmaly dälmi o gürrüň däl haby. Gürrüň fakat içiňden narahatçylyk turmaň gürrüňi. Emma ony hal etmäň meselesi ol juda mesele, biziň gürrüňimiz o däl. Ony ulamalarem maslahatlaşmaly. Ahunjan menä şijirek bir zat bar, men narahatçylyk içimden döräp dur, öz namysyma dä ýöne musulmançylyk namysym şeýle ýagdaýlar bolup otyr. Men elimden näme gelýär diýmeli. Geňeşmäne adam tapmasaňyz men hyzmatyňyzda. Gürrüňiň yzyny alyp gideýin. We kale sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam bir gün ummatyna eşitdirip bir derman mübärek söz aýdypdyr. Eý jemaatlar! Adamyň ýüregi başyň aýlanyp göterip bolanakda şu gürrüň. Özüň kitapdan göreňde, Eý, Hudaý-eý, bi gaýrat, bi iman näme diýip, ýa sen bir süýnmeli bolýaň, şu kitap gözläp duran ýeriňde, ýa bir sen şu kitapda durup, öz halyňa gelmeli etýär-de. Pygamberimiz aleýhissalam aýdýar, Sahyhul Buharyda we beýleki sihahlarda, musnedlerde gelipdir. Senetli gürrüň. Näme diýipdir pygamberimiz? Dahaltul jannah Öten agşam dişimde jennete girdim, behişde uçma girdim diýipdir. Pygamberliň dişi wahydyr, hakdyr. Eýni huşunda giren ýalylar Resulullah aleýhissalam. Dişinde giripdir, güýä huşunda alyp gidilen ýaly. Dahaltul jannah Öten agşam dişimde behişde girdim diýipdir. Fe iza ana bi kasrin min zahab Jennetde gadam urup barýarkam, altyndan bolan bir ulakan köşk, eýwan, bir gasyr gördüm diýipdir. Altyndan owadan gasyr gördüm. Fe iza imra'atun tetewazzahu ila janibi kasr. Ohm şol kasryň, şol eýwan, şol köşk, şu ulakan owadan jennetdäki kasryň gapdalynda bir zenana dähret kylyp durdy diýýär. Fekultu limen hazal kasr? Ohm Resulullah aleýhissalam aýdýar, Bu ulakan gasyr, owadan gasyr, jennetiň içinde altyndan bolan gasyr. Bu gasyryň içinde gapdalynda zenana dähret kylyp dur. Bu kimiňki bolýar bu haýýat diýdim. Galu li şabbin min Kureýş. Onda araplaň Kureýş taýfasyndan bir mert jowan oglanyňky bu diýdi diýýär. Perişdeler jogap beripdir. Fakultu we men huwe? Fakultu we men huwe? E, bir gasyr gapdalynda bir zenana dähret kylyp du. Bir kaýsy jowan oglanyňky? Galu Omar ibnul Hattab radiyallahu an. Hattabyň ogly Omaryňky diýdiler diýär. Ohm Resulullah aleyhisselam aýdýar, ozal gasyr girjekdim diýär. Fezekertu gaýratehu. Fewelleytu mudbiran. Şu gasyra girjekdim. Omar bir hewre gaýratly adam, gaýraty kän. Omaryň gaýratyna ehtiram goýup, gasyryna girmedim diýipdir. Fezekertu gaýratehu, fewelleýtu mudbiran. Omaryň gaýraty ýadyma düşdi, heý bir namyskeş adamdygy ýadyma düşdi, şoňa hormat goýup yzyma öwrüldim diýipdir. Om hezreti Omar aglapdyr muny eşidende. Febeka Omar we kale, Aleýke agar ýa Resulallah? Hadisun sahih. Ýa Resulallah, men namyskeş-de bolsam, saňa gahar etmerin ahym men diýipdir. Aleýke agar ýa Resulallah? Meň namysym şu öýüň içinde ýa gapdalynda sen girdiň diýip, oňa gaýrat etmerin ahym, oňa gaharym gelmer-ä meň ýa Resulallah diýipdir. Şu gürrüň şu gaşyna galypdyr. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň Eý jemaat, Resulullah sallallahu aleýhi wesellem Resulullah sallallahu aleýhi wesellem Resulullah sallallahu aleýhi wesellem aýdýan gürrüňini gözle. Öz ummaty dir kül ummat äl hemme musulman Resulullaň äli. Biz enelerimize pygambaryň zenanlaryna ene diýmeýäsmi? Pygambar däde hesap bolup düşýär dagy. Ummat hemmesi ähli-da Resulullah aleýhissalamyň. Giňlikden gözleseň hamana gelni boljakda. Emma Omaryň gaýraty ýadyma düşdi, namyskeşdigi. Ýogsa fakat kasyra girip çykyp dur, gezip otyr-da. Yzyma öwrüldim diýipdir. Hezreti Omar-da aýdypdyr, men gaýraty adamda bolsam namysyma saňa gaharym gelmer-ä, ýa Resulallah diýip aglapdyr. Emma asyl gaýrat barada Resulullah aleýhissalatu wessalam kesik, kesik däl, kesip, kesip bir höküm aýdypdyr. Kale sallallahu aleýhi we sellem, Gaýratani, ahaduhuma yuhibbuha Allahu azze we jelle, wal uhra yubgiduha. Eý ummatym diýipdir. Namyskeş bolmak iki tüýsüldir diýipdir. Gaýrat etmek iki tüýsüldir. Birini Allah gowy görýär, birini Allah halamaýar diýipdir. Gaýratkeşlik mydam gowumyka diýmeli däl. Öz namysyňa-da gaýrat etmek, öz zenanasyna-da bolsa Hudaýyň gowy görmeýäni bar diýipdir. Gaýrat etmeli däl ýerler bar, Alan aýdar. Allah Taala gaýraty gowy görýän ýerde bar, gowy görmeýän ýerde bar. El gaýratu fir raýbe yuhibbuha Allahu azza we jelle. Wal gaýratu fi gaýri raýbe yubgiduha Allahu azza we jelle. Hamana bir är zenanasyna gaýrat etse, delili bar ýerde, delili bar ýerde gaýrat etse, Allah şony gowy görýär. Bir zatlar bar, äriň delili bar-da. Ýüregini agyrtýan dogruja zat bar, senedi bar. Ine sen şi işi edýäň, öýde şu gürrüňler bolýa, ýa baka äri ýa ýokka. Ine şu açyk görünip duran zat diýýä. Ohm gyýrat edýä, ohm gyýrat edende näme etýä? Gahary gelýä. Gahary gelende näme edýä? Bernamalaryny äwez edýä öýünde. Allah şuny gowy görýä. Ohm är, ohm ştada tejessus etse, tahkyk etse, yzyna düşse günäkärçiligi ýokdur. Ýaşulular, ulukan adamlar, 40 ýaşyň döwregindäki adamlar, ýagny men wakan bagyşlaň-a, utanyp aýdyp otyryn-ha şu gürrüňleri. Ýöne türkmen doganjyklarymyza tamam mesail hal bolsun diýip, men açyk aýtsam gowy boljakdy. Indiki önüp-ösenlerden çürimde bolsa. Emma wal gaýrat fi gaýri raýbat ýubgiduha Allahu azze we jelle. Hiç zat ýok ýerinde hamana erkek öz-özi was-was bolýar. Hiç zat-da ýok. Öz-özi fikri harap bolýar. Edarasynda otyka, ýa işinde otyka, ýa tükanynda otyka, ýa bazarynda, ýa iş ýerinde öz-özi fikri harap bolýar, oňam bir herekatlary edýär. Allah şuny halamaýar-da. Şoňa günäh ýazylýar. Şoňa jorum ýazylýar. Näme diýip? Zalym-da, zenanasyna ezýet berýär-de.